Ahunay şu dyrnak barada aýdýar. Dyrnak kesmek barada aýdaýyň gysgaça haýsy günler kesmeli ýa tapawut edenokmy diýýär. Dyrnak kesmekligiň hakynda bäzi rowaýatlarda gelipdir, juma gün almaklyk mustahap diýipdir. Ýagny etseň sogap, etmegiň günäsi ýok diýen gürrüň bar. O-da nagadar tahkyky kowul onda bilemak. Galan halan günüň alamaly, bu bärde bir arada men ahun agalaň biriniň bir gürrüňini eşitdim-de duşenbe güni almaly däl, sişenbe güni almaly, çarşenbe güni almaly däl. Bula bärden bir aýdylan bir senetsiz gürrüňle. Dyrnak sen hala wagtyň alaga. Hiç bir günäkärçilik ýok. Elbetde ylmy taýdan, ylym taýdan, dükderçilik, tebipçilik taýdan gije almasaň gowy diýýär. Näme bar şu barmaklaryň aşagyna gije diýýär, kalsium üşýär diýipdir-de. Ony şol şony alaňda diýýär ynsana zerer bermeklik mümkin. O-da günä däl bir tebipçiligiň gürrüňi, bir tebibiň gürrüňi-da. Oňda aýtýan näme hätde dogry dogry däl o-da Alla tabşyrylan zat ýagny. Halan günüň dyrnagyňyzy alyň, ýöne edep taýdan şol dyrnaklaryňyzy gömmeklik gowy-da, gömmeklik gowy. Gömmäniň bilen ýene-de günäkärçilik ýok ýaly bir.